Säher bilen ýene dawleniýamy uçurdyňyz meň. Gyw! Oglanlar! Sadagaň bolaýynyň oglanlary! Näme sadagaň bolaýyn! Siz ömrüňizde hiç hili kupalnik geýen gyz görmediňizmi gyw? Maňa diňe şoňa jogap beriň. Bu gaty gynançly ýagdaý çünki trawma. Eger görmedik bolsaňyz. Ki ony geçdim, hiç hili ömrüňizde morýa deňize gidip görmedik bolsaňyzam, hä? Bir telewizorda, kinolarda, seriallardadamy görmediňiz? Hü? Gynançly ýagdaý çünki bu meň şu wagt size aýdyp berjek zadym. Men bir wideo çekdim. Näme diýilýär? Trendlerde bolan bir zat. Wideo. Ine, giň geýinýäni, figuraň erbetmi diýmäň zat diýen bolup bilýär. Goý, bu bir içerik. Buny dünýäň ýüzüniň adamlary, gyzlary, gelinleri çekip ýör-de, bir biz çeksek, waý, lifçikli çekipdir. Waý, nätdiň-aý? Nätdiň-aý azaboçinny? Hä? Senem indi şo surata seredip draçit etjekmi, näme etjek? Buram ony şeýdenok ine gö diýenok maňa ugradan bolýa o wideony. Men sizden çekinip ýa men şuny görmejegiňizi bilsem meň şunym nol dälä şo wideony paýlaşaýyn. Ýa-da şo suraty goýaýyn. E men tagam şony siziň görjegiňizi bilip goýýana. Kupalnik bilen lifçigiň ara tapawudyny bileňzogow. Dört aýakly ýöreýän jahylow sizlaý köpüňiz. Çörek ursun. Göw, bir Awazazada gidip görseňiz o taýda ho model ýaly manken ýaly gyzlarymyz owadan owadan kupalnikler bilen bardyra. Boý gösterýäler-ä. Owadan-owadan geýinip bilýän hiçmi görmediňiz gyw? Türkmene nämä gerek diýip ýene iki sany go beýnisini anakomy tükedeniň biri ýazar ýene türkmene geýmek näme onuň skeýin deňize biz şuň bilen girelimi biz adam dämi biz adam çagasy dämi ha deňize gideňde kupalnik geýilýä erkeklerem geýýä şony zenanlaram geýýä şony. Gü men beýnim tütetmäň. Nerwi ýaman. Düşündirip bilýänmi? Nerwi gowy dä. Daway. We o suratda hiç hili Üýtgeşik zat ýok. Seretýän bir kupalnikli aşamadam bir zat näme zat daňypdyryn. Morýada, deňizde, dynç alyşda, tatilde. Düşündirip bilýänmi? O wideoň içerigiň özi şo. Şo bolansoň suratlaň içinden saýlap-seçip şony seçip goýdum men. We saňa galmandyr-a meň arym namysym meň ýoldaşym bar-a goý. Bir diýjek sözüňizi bir seljeriň-ä. Waý ala samsyk, waý gram degen bar-a bir ýigrendim dägow size. Käşgä meni oglanlar hiç hili podpisasiýa etmän diňe zenanlar etse-de ýaman minnetdar boljakda. Hemmäňiz çykyp gitseňiz-dä meň sahypamdan oglanlar.